مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على بك خير الخلق كلهم. Bir adamlar olacak, şoň idin gowy işlerini bir gatdalyk goýjak bolup, tiridin bir gatdalyna birje arfa ya bogdoy goýanlaryna arfa bogdoy agyr geljek. Ömrüni bir arfa birje däne arfa ha, şoň agrymça gowluk etmändirdi. Hop arfany aýyrjaklar bir çiwinin ganatçygyny goýjaklar. Ömrüni bir gedek şojar gowluk etmändirdi. Kıyamatda bolacak ýagdaý işi. Bir tofar adamlara. Ini öz dersimiz, ey cemaatler, ey hacı adele, ey jawan dostlar, din üçün, Hudaý üçün, musulmançylyk üçün hyzmatymyzy itiqal edýänşmi? Peýgamberimiz aýdýar, bir adam ömrüni bir gedek ýaxşylyk etmändirdi. Ömrüni bir gedek ýaxşylyk etmändir. Birje gedek hyýabandan, köçeden barýaqa bir ýoluň uğrunda bir tikelli bir şaka varmış. Bir musulmanlara ediye taýby diýdi. Oham şonu aýyrdy. La'allallah Taala yaghfiru li. Ay ömrümde bir şunu bir edip galayn, belkim Hudaýyň rahmatyna düşädim diýip şonu aýyrdy. Indi bir adat çyklatdaş ömründe bir jegedek şunu bir adam etjek bolsa, ahir bir gün şoda elinden tutup şonu jennete saldy diýip aýdýar. Şular hak görjüňler, Resulullah'ın aýtýan görjüňler. Bir zihninde suallar vardır. Algı vergileri näme, namazlar näme, eden günahları näme? Görüň şi bir gün şol elinden tutýar da şu amal. Yani rahatça femen ya'mel miskale zerratin hayran yara. Qilýanjak ýaxşylyk etseň bir gün görülýär da şol. Ey cemaatler. Hamany bir adam 4 rekat namaz okuyýar. Namazy okuyupdyr, 3 rekatyny doldurypdyr. 4-nji rekatda rukuda bozup gitse namazyny. Ya secdede namazyny bozup gitse. 3 rekat okuydy, 4'ün de köpsini okuydy, ay onda da namaz bolar da diýip bolarmy? Bolmaz. Ahyryny ýetirmekde. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar: "El-a'malu bil khawatim." Amallar ahyryny özlemelipdir. Bir adam arada tutýar, ertinte ikinnäçeli aş susuz hemme zat rahat etdi. İkinni bolanda ay bir ýarym saat galdy da diýip su içse, arada kamillik bolarmy şoňa? Bolmaz. El-a'malu bil khawatim. Amalyň ahyryny özlemelnäk ýaşladım. Ta gün yaşlı inni amal kamil boldy. İkirançylykda şulim eklewati näme göz tikilýär? Ta hoşalar arfa bogda ýele alarsyp. Erti ýygarnyp tukan mahsul elinden gitse näme bolýar? Hiç şey bolýar. Erti ýygarnyp tukan mahsul elinden gitse el-a'malu bil khawatim. Amallar ahyryny özlemeli. Ey cemaatlar, iman baýlygyny ýaşap bässa, şoň ahyr haçan adam dünýeden geçjek bolanda. İman dünýeden geçýän alyp gitmeli. Şondan çürüm aýtýanlar ahir demde iman dip. Näme berde iman gerekkämi dip soraw gelýär. Ýok, şu iman gitsin te ahir deme barýança. Eger berde hamany bir adam Hudaý saklasyn 60 ýaşaýança musulman bolsa, 60-njy ýaşynda kafir bolsa, 61-nji ýaşynda dünýeden geçdi, hiç şey bolýar, ahyryny aýlatda. Namazy bozan ýanyk, aradasyny bozan ýanyk, bir imanyny bozdu da. İman ahir deme barýança bolup durmaly. Şonu alyp gitmeli. El-a'malu bil khawatim diýerler. Her bir adam görür hesab edemi, takdiri ajalyň tapylmaz emi. Mahtumul qalmaz eksigi kimi, her kim bara bilse iman gazanyp. Ite awadan aýtypdyr ha. Her bir adam görür hesab edemi, her kim bir deminiň bir hesaby bar. Palançy dem çekmeli, takdiri ajalyň tapylmaz emi. Adam öljek bolsa oň hiç ýoly ýok, adam ölýär hukman. Emma mahtumul qalmaz eksigi kimi, her kim bara bilse iman gazanyp. O ölüme hak diýipdir. Ýöne iman gazanyp geçen adam gönüllü kimi galmat diýipdir. Tamamul kimi galmadı, armanı yok diýipdir. O iman menen, ak iman diýip Türkmen aýtýandyr. Ak iman menen dünýeden geçjek bolmaly. Indi bu barada näme etmeli? Men size teberrik bir gurrun okuyup bereýin, hyzmatyny da ýetirek. Ozolla eşitýänsiňiz, şeytan aýdypdyr, kan eşitýänsiňiz. Arafat meýdanynyň gatdanyna wörtdirle şeytany. Şeytan nämişdik? Bili diýuk. Omurlypdyr biliniň sünkleri, ikeplenip ýatanmış. Aham ewliýalyň bir gören adam aýdypdyr, "Ey betbaht, näme boldy saňa?" diýipdir.
Onun şu musulmanlı teberrik yerde dua et diýäle, Hudaýa men imandan aýyrma diýäle, bilim sünkü dewliýä diýipdir. Ata-babalarymyzyň aýdýan zat kişi, Hudaýa iman baýlygyndan aýyrma. Hudaýa iman amandan aýyrma diýmeýärmi? İman abroýdan aýyrma diýmeýärmi? Ata-babalarymyzyň aýdýan zady. Inne adam bir ulamalyň miri Imam Azamyň zamanyny aglap duranmışda. İçine sığmany. Aham aýdypdyrlar, bir dostlaryň bir üstüne bartyr görset, aglap duran. Näme ol edin günahlanmamy diýipdir. Onu bir zat yadıma düşenne günahlemez. Haman çadı olup gözüme görünen ak deyiptir. O näme zat? Ahir demimde iman menen gidermi ya imansız gidermi yadıma düşenne ennamzam ıskandan gaçýar deyipdir. Ama näme etmeli? Hudaýdan dilek durmaly. Ýa türkmeniň dilegi. Hudaýa imandan aýyrma diýmeli. Çaýdan soň, nahardan soň, gezbäken, olaň şoň arasynda, dogançyklaryň arasynda gülüşip tuğan, otuykan, tükanyň içinde, akşam oturuşyklarda toyda ýassa bolsun. Hudaýa imandan aýyrma diýmeli. Hudaýa imandan aýyrma diýip güne birgedek dileseň belli däm hükmen bir kabul boljak. Hükmen kabul. Çünki iman dilawatynda Allah Taala'dan. Bir gowa adamlaryň biri Resulullah aleyhissalatu vesselam'y diýişinde görtdir. Ya Resulallah, maňa bir hayır dua etseň diýipdir. Diýişinde ha. Bir diýişler hak diýiş. Şonda Resulullah bilen gurrun bolan gurrunlar. On Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam çermeğin bir ýyňrak çykıp, çyny bilen ihlas, arabagyryn, ýa kadymor hayır dua etipdir. Aham bir rahmetke diýenden soňra ol adama aýdypdyr. Köplerçe agzyňda dogaňda bolsun, Hudaýa agybatym hayır bolsun diýip şunu dilek edipdir. Hudaýa ahyrym hayır bolsun. Hudaýa agybatym hayır bolsun diýip köplerçe şunu dilek edipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın da dualarının Allahümme ahsin akibatana ve khatimatana fil umuri kulliha. Ne ulukon dilek kelmelerden Hudaýa biri agybatymyz hayır bolsun, ahiretimiz hayır bolsun. Hudaýa iman menen dünýeden geçeýilip hükmen dilek kelmelerimiz. Hükmen ha. O da has bu zamanyň içinde. Bir her kim halan zadyny öýde köpläp din, ahun, molla, saqqal, geyim, peygamber, Kur'an halan zadyny aýdylyp hemmekçe eşitip hiç kim hey beýtme diýilen ak zamanna. Günmeğin şugurduğunlerde dostlar içerilerin arasına girip bariye bir nihayet bir edipçilik gurduğunlar, dinin gurduğunlar. Ama mağazam yali, dağ yali ulamalara evlimen dilleri vatıyla. Ohum bir zaman bir iman hatıra düşen zaman mı oluptur? Hükmen dilep durun. Hükmen Allah'dan Hudaýa ahirdem iman, Hudaýa ahirdem iman, hükmen dilep durun. Hudaýa Taala'dan günü belli hükmen kabul olacak da inşallah. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Men öz ummatymdan bir adamlary bilýän kan sogaby iş etjekler, kan gowy işler etjekler. Emma kıyamet gününde şoň eden sogaplary ak dağ ýaly bolup getiriljek. Şedip bir adajyk bir todan üfläňde näjere hiç bolup gitýär. Şoň eden sogaplaryny höffedakany todan ýanyk hiç ediljek diýipdir. Am eşitip duran sahaba aýdypdyr, ya Resulullah, muny bir de açykly bir kim bilen biz şolardan bolamaýly bir açyklap ber bir de kimdigini diýdim diýe. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, bulara özüňiz ýaly bir musulman, gijeler dağda tesbihsany ýaly, namazlaryny okuýaly. Emma bular ştaý görüň. Bulyň bir bernamasy başly adamlaryň. Näme bernama? Fakat gözleşip dolu bir halvat gelsin ki günah etsinler. Şu adamlardan savulsalı günah ediyorlar da. İza halu bi maharimillah intahakuha. Adam yok bolsa günah edecekler de. Fakat adamlardan çekinýärler diýipdir. Halvatda faqat günah ediyorlar diýipdir. Ine bir sorag gelýär. Men ýaşy inşallah Allah köpledünden açyklap aýdyn. Hala aýtdyk Resulullah aýdypdyr, bir adam tikinni aýyrdy we kıyamet elinden tutdy. Bu adam dağ yal soğa geçip hiç bolupdyr. Muň jogaby näme? Öňkü adam ömrüni bir ýaxşylyk etmäpdi, tikini aýyran adam, ol çyn musulman, ýagny günah edip gezip özü narahat. Günäsine özü narahat. On eden sogaplar bir gün elinden tutýar. Emma bu adam mara, kim halwatda günah etýär diýe. Bir sogap iş edýär. Onu da bir halwat ýeri gelse, günah wa bolsa şo taada hiç kim görmejek bolsa, şoňa muntazir dafat bernamaty şoň üstünde. Ýani edýän günahlaryny hiç narahatçylygy ýok. Belki bir halwatda günah iş etipdir da, ýene tesbih sanapdy, namaz okypdy, ýöne gözleşip oty inniki halwat ýeri. Hatsan ýene bir halwat ýeri gelsen günah iş etsin, haram iş etsin. Aslan Allah'a ihtiram goýmaýar diýipdir. Şol adamlaryň sogaby todan ýaly hiç boljak diýipdir. Bir owalardan, daş ýerlerden, ozul mahallesinden çekinýän adam
Odul oban gillije dayza ağa inden çekinýän adam hamana şähriň bir halwat ýerine dogun garnaşyndan daş ýere göçýe Allah'ın yadından çıkarmasın. Allah'ın yadından çıkarmasın. Gen yere göçüpdir, hiç kim görmeyecek yerde. O da ağa, dayı, yegenden çekiniye bir zatlar. Araz onun taşına aylanıp pediler da. Ama indi bir yanak göçüpdir, bir yanak gelipdir. Hiç doğan garnaş haber hatiri yok. Ya Tahran yanak yerlerde işlak kesip ya başka yerlerde. Ya öz ovasında bir şehrin gen yerine göçüpdir. Başka dilli adamlar dekan, hiç kim de bilecek değil. Halvat yeri deyip günahın barnamasını giyilsen, yanka adamlardan bola kalmasın. Allah için Türkmen doğan çıklama nasihat deyip ya. Adam yanlışlar günah eder, ama günahsına narahat bolor. Neyinki barnaması günahın idinne olsun. Hiç kim görmeyecek yeri diye kana, Allah'ın görmeyecek yeri olmadı ahim. Allah hazır nazır ki, iman ma rahim. Orsakda nuri iman ma. Keşi nuri imanı ahirete kaşın alıp gidecek olmalı. Ama yankı barnama, ama bir qabatdan bir qabada göçüptür, ya obadan bir şehre, ya şehrin bir yerinin, o da doğun garnaşının arasından gengrek yere göçüptür. Barnaması halvat günah olsa, hatar olur. Cavan dost deyipdir. Ey yaşacı oğlan, ey gül oğlan, ey Türkmen oğlan, ey bala oğlan. Baktın olu işan näme diye? Yigitler bu dünya şuna tımsallar, bark uran asmanına baran eglenmedi. Bir kadi güfür şakır bolýa, rado bark bolýa, göň güfür diye be dol ilacak o diyen, hiç bir patır bolýa, yağın yağacak ýaly ýydynden görýän, ey ýakty gün çykypdy. Dünyada edil şo jürekdir. Bir galmaga ile dajak ýanak, bir pully bolup gedajak ýanak, bir awadalyk bilen sürajak ýanak, ýydy hiçdir diýipdir. Tamam boldy.